Qırgızistan'ın Sartala owasynyň ýaşaýjysy Akçol Azaýewiň 13-nji oktýabrda 50 ýyl bile ýaşaşan aýaly Kanagul Satylbaldiýewa aradan çykdy. Akçol aýalyny yerli musulman gonumçylygynda jaýlajak boldy. Emma aýalynyň baptist hristiýany bolany üçin muňa ruhsat berilmedi. Asla gerekdi. Hudaňyň ýolunda jürgenmisi. Töl kılganım onu ayboşal İncil kitapta okugan öyle oldu da. Ha bular dini satkan anamında okugan. Onu şol. Aglaby musulmanlardan ibaret Merkez Aziýa tebitinde dürli dini akymlaryň arasynda käy halatlarda dartgynlyk gatnaşyklar ýüze çykýar. Şol sebäpden Azaýew aýalyny 3 gezek jaýlamaly boldy. Akçol birinji gezek aýalyny Okurty owasyndaky madarystanda jaýlaýar. Emma ýarym sagatdan soň yerli ýaşaýjylar jesedi gazyp çykarmagy mejbur edýärler. Mundan soň Satylbaldiýewa musulman prawaslaw garşy gonumçylygynda jaýlanýar. 2 günden soň iki diniň hem wekilleri jesediň bu ýerden çykarylyp aýrylmagyny talap edýärler. Koyulsa nogu orus koyulsun, bu başka dinge ötüp ketken o berge koyulbayt. Eş yerge koydurbay bolgan eken. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargandan soň Qırgızstan dini ynançlary azat ýagdaýda berja etmäge mümkinçilik berýän halkara konwensiýalarynyň ençemesine goşuldy. Emma Qırgızstanyň käbir owalarynda bu dokumentleriň hiç ýyly manysy ýok. Her bir adam bolgondan keyin al gömülүүgө ukuktu. Al kayсы mazar bolbosun gömülgөнгө ukuktu. Birok al musulmandardyň mazaryna emes. Men жооп беришим мүмкүн райондун баш имамы катары биз Алапка айылынын мусулман калкына жооп бере алам мен. Ал баптистке, христианга, жахаванын көөлөрүнө мен жооп бериштүү шартым эмесми да? Merhumyň gyzynyň aýtmagyna görä, yerli imam onuň ejesiniň ölümini bahanalap, onuň hristiýanlykdan çykyp islama dolanmagy ugrunda bahs edipdir. Ol yerli adamlaryň gadabyndan huwatir edip ýüzüni ýapýar. Anam bizde эми ошол үгүттөп атыптыр баягы. Даватка чыгышат го. Ана молдолор барышып алып булар баптисттер деген ошо терроризмден дагы жаман булар. Ал дин, кайсы динди кабыл алыш bizde erkin mamleket bolgondan keyin al har bir adamdın özünün ukugu da bulçu. Akçol Azaýewiň özü musulman, emma bu onuň hristiýan aýaly üçin gonumçylygy tapmaga kömek bermedi. Häzir Satylbaldiýewanyň jaýlanan ýeri gizlilikde saklanýar. Akçol merhum aýalynyň ruhunyň ahyr soňy rahatlyk tapandygyny umyt edýär.